Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowum ýagdaýlaryňyz janyňa sagmy işläp okap ýörsiňiz sagman. Buňky abzordaky maşin biziň ýurdumyzda iň populyarny miniveniň birinji pokoleniýasy Toyota Sienna. Gogun men begenýän ahir soň bu Siennany taýynladyk. 6 ay paçy, 6 aylap üstünde bir giden iş edildi. Soraýarlar da ýyl näçe bu maşin diýip men 2025 diýip jogap berýän. Debe şu ýyl düzdük. Motor, korobka, hado ay karoçy hemme zat çalşyly maşynyň. Maşinna bir giden iş edildi. Edilen işler şu ýerde men agda otursam bu video 2 saatlyk video bolýar da. Şoň üçin polny geçdik diýip aýdaýyn. Arkamızdaky ýaş çuwanlar näl beýenýär şuwat. Edil şoňýalyk beýenýär love story çekotyrlar. Men olardan has beter beýenýär. Indi satlyga polny taýyn maşin. Näçe bolsa satlyga çykarýasmany. Serdiň oglanlar, bu maşiny biz nollan düzdük. Ýaş çuwanlara uğratdyk. Bu maşynyň dolu taýynlaýşy barda men video çekipdim. Mundan öňkü videolarda görüp bilersiňiz. Sienna proýekt diýip başda alan ýagdaýym, ondan soň kraskalatdyk, ýudurdyk, kombinir etdirdik. Karоче bölek videolar var. Geçip görüp bilersiňiz. Indi bu maşynyň abzoryna başlaýalyk. Birinji ýylyň taryhyndan. 1997-nji ýyldan çykaryp gelýär Toyota kompaniýasy Siennany. Amerikan bazar üçin edilen başda edilenni şu wagt dünýäde satylýar. Bu maşinimiz biziň 1998-nji ýylyňky. Birinji pokoleniýasy ýöne Dorestik diýendir. 2001-nji ýylda restyling etdiler. 2001, 2002, 2003-üň başy edil şuňalykda faralar ütgendir. Oň motoram ütgüýär. Soň VVT motor goýdular muňa. Bu maşinimizde biziň Avalon motor diýäsänne biz Bremza motor otýar. 2001, 2002, 2003'lerde VVT motor otýar. Düşündiňizmi? VVT motor birazçyk güýçlürak. Mınymyz biraz ejizrak ýöne şu Avalon motoru köp adam gowarýar, binamyz bolýar. Bremza motor gaty binamyz motor. Şimdi başda çykarlaryna airbag goýulan, ýani howpsuzlyk. Şo sebäpden Amerikan Crash Test diýen kompaniýasynyň testinden geçendir howpsuz maşin diýip. Bu maşin diňe biziň ýurdumyzda däl dünýäde gaty populyar boldy. 550 000 san satyldy birinji pokoleniýada. Mundan soň ikinji pokoleniýasy çykanlar biz Dut Sienna diýäs, 3'lük soň 3,5'lık çykdy, restyling boldy. Iň soňunda da 2,5 gibridi çykyp başlady. Şu wagt abzor badyr men kanalymda geçip görüň. Indi bizde diňe 3'lük Dut Sienna abzor ýok. Galyn Siennalaryň abzory kanala badyr geçip görüp bilersiňiz. Aşagda gözläň oglanlar. Maşynyň daş ýüzüne bakyberiň. Nähil bolupdyr? Edil buna biziň özümüz ýasadyk. Atak opsiyon alanda Siennanyň wineshni ýedi erbetdäl. Bu maşynyň ýöne bärde wineshni ýedi hiç kime gyzykly däl. Bir balede edýän üçin, galan adam üçin bu berkli gyzykly. Bu maşyna primerna şu wagt bizde 600, 700, 800 kilo yük götürýärler. Mesele ýok şonu götürýär şu. Vilayetara kirä edýärler, yük taşýarlar. Gatyna ýozny ýolla goýmaýan maşin. Bizde muňa eşek Sienna da diýerler. Eşek Sienna diýen bir kile bu. Näme üçin eşek Sienna diýilýär bilýäňiz? Eşek ýar ulanýarlar da polly yük gatyp. Näme etseňem çydaýar. Äzer täze Siennalar şoňa çydarmy? Onu diňe wagt görkezdir. Muny şu maşin çykandan bäri, şu biziň ýurdumyza gelip başlandan bäri basyp sürpdörler da intaýa hiç kim şawut eder. Şu maşin erbet diýip ýazýan ýokdur. Bir minusy var şu maşynyň. Bakawoy weçir diýilýär. Erbet şemal bolsa birazçyk gaýandyr. Edil boş bolsa, içi ýüklü adam bolsa onda mesele ýok, hissat bolanok. Ýene bir minusy Siennalaryň içi boş wagty ýa-da biraz bökgendir. Diňe bu Sienna däl, eýlek Dut Siennalar täze Siennada da şoňalykda. Ana bir minus. O da näme üçin? Asy muň ýzyna adam mindirmeli we ýük basmaly niýet bilen çykarlan soň ýa-da şoňalak Hilux da bolýar ana. Şo kesel bularda da var. Ýöne edil Hilux ýalyk däl. Edil oňalyk däl ýöne
çalıca iyidi bökkendir şu orada. Bol yaşadan. Bu Siena'nın asnovası Toyota Camry'dir oğlanır. Şun içinäki zapçaslar häzir kapod galyr ýa-da motory, korobkasy, ýa granatlary hemme zat üçlük bremze Samsung Camry bar ana. Şoňam zatlar bolýar, lisiçkagam zatlar bolýar, babyçkagam zatlar bolýandyr. Avalonum zatlar bolýar. Düşünüňiz, ýanky üçlük hemmesi şol bir zat. Bu benzin ýakyjylygy lisiçka, babyçka, Samsung Camry garanyňda köprek ýakýar. Şol bir motor bolmasa göwrüm agyr bolan üçin. Düşünüňizmi? Näçe yük ýükleseňiz, şonça da kän ýakýandyr bu. Primerna 13-15 litr ýakýar 100 kilometre. Yük ýükleseň, uza içine adam alsaň elbetde şoňa görä galýar. Edil bu maşinymyzda şu wagt podnoşka ýetenok. Ona men aljak boldum, angarlyň birinden tapdym. 15 milyona köýne pullun. 3000 manat dolýardan täze pullun. Şoňa tapdym, oňam prikrepleniýasy ýoken bir gapdal. Soň borlay dip taşlak gaýtdym. 10 pul beremden soň birinjidana opula men degen ok diýen. Ýöne şu podnoşka 3000 manat bolmaly ola gatken zat. 1000 manatdan bad ýoň. Prosta maňa gerek geldi da wagt. 1000 manatdan abyşyn satylyp oturdy. Soň gerek diýen bolyn şoňa bakan galeriýalar da 3000 manata da razy bolduk. Almana bardyk, prikrepleniýasy ýok, prikrepleniýa näme bolýar? Aşaňda şeýle saklayan demiri. Onam ýasadaň diýdi, soň ýasatmaly kellary, o da gowy boljakmy, bolmajakmy, gyşyk boljak bir gapdal, beýik bir gapdal pes bolanyň podnoşka bolmany. Kimde şu maşynyň podnoşkasy bar bolsa, radnoy bar bolsa habarlaşaň ýazaýyn maňa, men satyn aljak. Ýöne gaty gymmada aýtmaň. Ýagdaýyna görä, ýagdaýy gowy bolsa, narmanca pul berjek-de, ýöne 3000 manat diýip durmaň daro. Insaf ýaşylay edil şu podnoşka üçin. Ýöne maňa gerek zat originaly, zavodskoy gerekdir. Şolong 2002-sinde, 2003-nde gelýänler bolýar zavodskoy. Gyrajyk şeýle plasmasaja zavodskoy gerek, Hytaý gerek gel. Emine zavodskoy Hytaý näme üçin gerek gelýän? Kaçystos elbetde mo, kaçystos gowaňam. Prosta owadan öýrenmek, owadan oturanok. Şuň zavodskoy owadan oturýar. Kimde şuňa radnoy bar bolsa, ýazaýyn maňa satyn aljakdyr. Maşynyň daşwidine gördüňiz. Bu maşynda edilen işleri gysgaça aýdyp geçeýin. Siz Siena proýektimizin aýratyn videosy bar, şonu da görüp bilersiňiz. Polny hemme zady çalşylandyr. Şu maşynyň başdaky suratyny tapsam häzir şu ýerde goýjak. Diňe kuzow atda, diňe kuzow ady. Degimem aňyrky krel çalşylandyr. Radnoy ak. Pol nasıl dedi? Radnoy da galmazlar bu. Ýöne radnoy ak. İçine kraska tepdirmedik. Diňe daşyna sepilli kraska. Indi salonu görkezäň. Nowlanır maşynyň salonu. Torpeda plasmas. Prostoy plasmas. Bäram prostoy plasmas. Skor bärdedir. Göränmi? Amerikansk maşynlar. Bärde. Raçyk kynrak uğraşmak. Konditsioner ba, konditsioner işläp dur. Peç işleýe, biram cruise control ba. Bolu funksiyonlarynyň başga hiç zat ýok. Abduf ýzyna da ba. Ana şu ýerden çekýän. Ýzyna düfläp başlaýar. Onam özümüz oňartdyk. Asly gelmeli zavodskoyny ýöne munyky işlänokdy. Soň özümüz ýyznaky ventilatorlardan çalşdyryp oňartdyk. Bärde şuňalçyk. Barda çok, bärde barda çok munna derdiň. Asly zavodskoy belki gelýän olsa gelýändirem. Bärde şeýle patstakanyňymyz bar. Bolla başga zat ýok. Ruluna bakayryň oglanlar. Gatgo bolla babyçkaň ruly ýazanlar açyk tokdy düşünmän. Siena'ň ruly, babyçkaň ruly şol bir zat. İçiniň zapçaslaram şol bir zatdyr. Ýerler şol bir zat da bulan. Lisiçka bilen şol bir ýerler çykanna. Şoň üçin hemme zat şol, rulam elbetde şol. İçine kraska sepmedik diýse, ana şu ýerleri öz radno kraskasy çara tapawda medýandyr. Görän içine sepilmedi. Näme üçin içine sepilmedi? Gysyklygymyzdan näl. Soň satan ýagdaýynda şu içine sepilen bolsa, degen ýa-da sep şoňaly hasaplarlar. İçine näme üçin sepdiň diýip. Onuň içi şuňarak biraz gorkunjyrak bolýar. İçine men goýdum bolsa, şuň içine de sepdirjek da ýöne. Soň dalnyşam satmak maksat bilen edilen üçin sepilmedi. Maşyn işlänler bilýändir. Ýa-da şuňalyk oglanlar. Bärde şeýdip ýatyryp bolýar. Ýa-da giň, prinsip oturmak udobny, arkaýyn. Maşyn 7 adamlyk dikidýär. Ýöne ýa-da 3 şol oturmak kän udobny däl. Men bu maşyny çärjürden aýdyp görpdim. Ýa-da 3 şol oturduk, wapşa udobny däl. Ana öňüne şuňalçyk arkaýyn oturup bolýar. Ýene bir zat, bulan edil şuňalyk bir gapy sammadyr. Bir gapy gelýän. Bu nemiz biziň iki gapydyr. Bärde de gapy, aňyrda da gapy. İki gapy bolan üçin bahasam gymmatrakdyr. Düşünüňizmi?
Şoňa görä baky ütkendir. Şu ýerde olanlar men sizi ýag bilen hem tanışdyryp geçeýin. Amatly we gow ýag Green Hill. Amatly gow däldir diýip pikir etmäň. Kim 10 ýaşkyrk ýa-da 20-50 guýan bolsa, daşary ýurtdan gelýän lübo ýag bilen deňeşdirip bolýar kaçysyny. Maňa ynany oturma, özüňiz alyp arkaň gözetip bilýäňiz. Bu videoda da men bu iki ýagy konkurs etjek. Gowja kommentariýa ýazyň. 10 ýaşkyrk ýa 20-50 guýan diýip soňundan belläň. İçiňizden 2 tane adamy ýag padark edýär. Türkmenistanyň lübo ýerine uğratyp berjek. Mesele poçta edýän. Poçta pulam ödümden. Ana olanlar 10 ýaşkyrk ýa 20-50 guýan bolsaňyz, arkaň ýazýaňyz kommentariýada bu ýagy alýaňyz. Serdiň prisatkalary Amerikan Infineum kompaniýasyndan. Ingo prisatkalar Apisam SP-dir serdiň SP. Api barada men size öň aýdyp geçdim. Amerikan Petrol Institutu. Şoňa berýän bahasy bolýar. Her bir ýaga şolar baha berýär. Şu ýagyň tehnologiýasyna görä. Häzirki zaman tehnologiýalaryna öndürilen ýag. Ýyl geçdikçe motoryň tehnologiýasy ütgär, guruluş tehnologiýasy, edil şoňalyk ýagyň tehnologiýasy ütgändir. Motoryň içini arasda saklaýa, hapalanyk, hiç ýeram ispareniýa berenok, arkaň ulanyň. Özüm buja 2 aýdan ulanyp dörtnä ýagy mesele ýok. Ana 2 gapy diýänim. Berde de gapy bardyr. Berden düşürüp bolýadym, aňyrdan düşürüp bolýar. Bagajnik. Ana ulanlar, şuňal bagajnik. Gat ula däl, egerde ilk sidenýalaryny ýatyrmasaň, ýöne ilk sidenýalaryny ýatyrsaň, gat ula bolýar. Bir sarmaty sygýadar. Şu wagt velayet ara ýük taşıyan telekeçiler bolan polun sidenýasyny aýrýarlar. 500, 600, 700 kilo, 800 kilo ýük basyp daşaýarlar. Mesele ýok. Näçe basdan götürýär maşyn, edil şoňa orada benzin ýakýany, näçe köp basdagar. Şu maşyny başda jurnalistlere orkatdylar da başda çykan wagty Amerikan jurnalistlerine aýlanyp görüň baha beriň maşyna diýip. Şolong aýdan zady. Şu maşynyň ilk sidenýalaryny ýatmak gaty udobmy. Eýlek miniverenlerde maňa zat ýok, gaty kynýarlar. Gün bir knopka däýýärler. Barlak göreliň, men tek özüm ýatyryp goramak. Na. Bir knopka gün hakykatda. Walla, ýatdy. Öňe ýa-da isteseňiz süýşürip bilýäňiz. Edil şoňalam bir knopkada gün galýar. Şu siýanan halanýan zatlarynyň bir sebäbi şuň binamyz motory. Ana ulanlar Toyota'nın binamyz 3'lük motory, bremza motor şu. 194 at gücü var. Ýöne şulan Vivitay motoruny 205 at gücü var. Bu maşyn nolan ýüdeçenini 9,5 sekundda çykýar. 2003'lör şulan Vivitay motorlusy. Primerna 9 sekund, 8,7 sekundda çykýar. Biz häzir onu barlak göreriz. Başda şu çykanda da iň birinji minivandan biri 10 sekunddan aşağıda ýüze çykýan. Ýörüşi erwetdäl opşam alanda. 100 kilometrede 13 litre ýakka ýük basyşyna görä, adamlaryň minişine görä ütkap bilýändir. Şoňa öwrenişmek kynay bir açyklara bärde geçirjek bolýar. Indi bir kuruk siýana daýlanaly. Şolong asnawny gapylary ses edýär eken. Gapysynyň sesinem ada aýryp berýär. Men şu ýerde nomerini goýaýyn, reklama zatdäl. Ýaşylar ýönerel öz işini öprekeni mesele yok. Maksimum aýryp berdiler. Edil 100% aýryp bolarok diýär şu siýanada. Şu siýanaların hemmesinde de gapy da ses etdiler. Sebäbi ýyla uje köne. Birinciden näl oňorunda da. İkinciden hem şol keseli gapysynyň ses etmegi. Eşnaňyz her maşyn bir öz kesel bolýar. Bärde şol. Bas görelim. Erwetdäl razgon 10 sekunda ýetenok ýüdeçenler. Şu wagt operatora da bir mikrofon berdim, nasıl olsa aýrypdyrlar bärden. Ne daşarda ses ýok. Barlak görelim, kançaner işläp duranlar, öçüren däldir. Yürüyüşüne ödüňiz gördüňiz. Opşam erwetdäl maşynyň yürüyüşi de ýaman asy. Bu maşynda kredit berler, o mesele ýok. Hem merkit berler. Diňe bu maşyn däldir. Lübo şuňa 3'lük siýanaryň hemmesi hem goýar ýa. Şulaň ýöne bir açyk
meselesi usul içilim ses edip başlıyor. Rolloy usul içil var ha. Bir şey ses ediyorlar. Hemmesinde bol yaşol. Bakasına göre Dastoynu maşin mi kadip fikir ediyen mene. Men özüme şu var ha 670 milyonu, 680 şoňa 670 680 milyon atıyor. Dastoynu maşin edil şu bakara. Özüňde maýdaýyn 670 680 milyonu. Wiçaşy ba ana görşüňiz ya salonda artykmy istese ýok. Galanam o maşina seretişine bagly. Ses eden ýagdaýynda gidip kapılamış o sazlatmalı ses etmeler, rıdınçı koyduryalar. Opşam ustalamız mesele yoklar, öldür, daş ederler maşini. Kıskanman pulum verip bilsen koydu. Maşin neyle yol tutuculuğu dadı. Minivan olanlar. Bar, ey wow, bu aman bu yol on ya da yok berde. Şeysen sallan ya aram. Minivan naro. Üstüne bir semeyni maşin naro. Hemen yankıyalık yük basmana. Hazır bu maşinin bir sportsiyonu maşinin Camry XS'nin zadını talep etmelerle bilenimi. Öz klasına göre edilen maşin şoňa göre zat talep etmesinler. Yük basıp bolya, 7 adam sığıyam, 10 molu minip bolya bezeliyor. Yönü, reşeksiyona diyenlerler bizde. Yürü ya, bassam o. Şuna yine uğraşmak kıyınarak. Atak. Karopkadat uryan neler? Nasıl geçirende, çara koyuyorunda, böyle karopkadat uranok normal. Olnu patuşkalarını çalıştım ben. Bu maşin goğuryan uğranarak atken komentariyada belirlen. Men bu proyekte başlamakam, bu siyeni ongal popülyarındır uydamoktum. Her bazarda siyeni, yaş uğranır sonra be. Ne üçün gerekdi? Men özüm misal üçün özüme sürmäne kagbı gerek geldi de şo wagt. Kän bir owadan siyana da göremokdum, bir hel düşünemokda, başta gelen wagtda o adam. Endi üçün siyana diýerler käre diýer, özüm ýaş ol. Men bu maşin ýaşly adamlar üçin pastiýany pikir edýärdim. Ýalňyş pikir edýän ekenim. Ýaş olanam işine ýaraýan maşin. Opşa maşinden dawolny edil, buna men wara, näle edil şu maşinden dawolny, şu wagt dawolny, ýöne alamda birazçyk sokullukly dogrusu var. Gaty kän etmelkenine hemem oput ýok. Nädip taýynlamasyny şondan birazçyk kän wagta çekdi. Ustalaram bilýänsiňizler ýa-da şu wagt kurra karaly ýatyr assujetde. Bir aýdan bäri ýatyrda 20 güne çykmaly da. Ustalar şoňa alyp beýdisen bir usta erbetler, opşa ustalaryň hemme şoňa alyp. Häzir şu maşin uly iş etmeli. Ondan olar häzir bu maşini dol etmese men pul berem. Dol işim taýynlaýar, ondan pul berýän. Ondan olarykda bir zat işlemeliler, o melaşyn işler ele krel, bumper, olar alýarlar. Şondan biziň uly iş etmeli maşinamyz ýa-da süýşe. Hem ustada şoňa usta ýüz tutanlar bilýändirler. Bu maşinimiz biziň L komplektatsiýalar, ne biz L diýäse, ýöne lükli, lük çaşy işläp dur, lük açylýar. Ýöne L komplektatsiýa. İçini koja men soň ettirdim. Başda bu mata salonny oglanlar. Mata salonny o matasda bilenmi himçisk ettirdim bolin. Ýüze guran bir heli. Pıtırdap ýatdyr. Ondan soň şeýdi koja ettirdim men muny. Indi şu wagt bu XL diýsen hiç kim tapady bilmär sebäbi bularda klimat gelmedi. Düşünüňizmi 2003'lerde 2002'lerde klimatda häzir 2002-2003 klimatyny muňa ýetirseň bolly XL diýsek hiç kim bilmär tapady. Bir gapyny knopkada açanok XL'den tapawdy. Onam goýdurup bolýa. XL'de knopkada gapyny açandyr. Bu açanok. Bu ýöne L+ diýilýär. Diňe lukka goşmaşa. Bolly başga hissat ýok, hemme zada L. Düşünüňiz, içe mata salon, maksimum prostoy, ruchnoy. Bu maşin bilenem sawallaşmaly wagt geldi. Indi bu maşini satmaly nesip bolsa, ertir uje görmäne geljek adamlar bar. 700 milyon idim ben. Sebäbi 670 milyonu özüm otur. Belki 680 oturan bolmamak. Men uje hasam ýetip gitdi. Ýöne ol bilýän hasam şol. Düşünüňiz. Geçenki videolarda men aýtdym, hissat gidilip satamok. Bir şo taýda bir 20-30 milyon özüme peýda galsyn. Onça iş edemedi ora. Bun pulnam häzir täze proýekte başlaýar, öküz kelle. Netip bolsa öküz kelle taýynlar. Oňa videolar geler. Indi şu ýerde kän berilýän soraga jogap beräýin videonyň soňuna. Menem şuňa alyp taýynlajak diýen.
taýynlamaň. Özüňiz usta bolmasaň taýynlamaň. Egerde özüňiziň eliňizden asfyjik gelýän bolsa, motorist bolsaňyz, ýani karopka oňarýan bolsaňyz, usta bolsaňyz onda bolýar. Ýöne eliňizden meňýalak maşyn oňarmaksa hiç zat gelmeýän bolsa, onda başlamaň bolýar. Gaty kän raskot çykýa, şuňal taýyn zat alanyň gowy. Ýöne taýyn zat häzir edil şu ýagdaýda ýüdüde de tapmaýaňyz. Bazar wideony siz häzir görensiňiz. Bu şu wagt men maşyn bugun 1-nji günä, dün men maşyn bazara gitdim, şu wagt wideony goýdum. Häzir sagat ana 15 minutdan video çykýar-da. 15 minutdan çykýar, siz onu görýäňiz, ikinji gün bu maşyny görýäňiz. Onuň düşünersiňiz, hakykatdan hem senaraň bahasy galypdyr. 800 şoňalyk 900 diýip durlar. Şoňal birinji bakalaýna gowsyana. Ýöne olar 2002-2003-de böyle buňalyk 98, 99, 2000'lere 750. Normal zat aljak bolsaň. Normal däl zatlar, şu başdaky ýagdaýyna zatlarym 650 däre. Şu maşyny bir taýynlady, 6 ay wagt gitdi. Birden nerwi, gaharyň gelip bilýän, onsyň oňarýan mansy döwlýär, onsyň oňarýan mansy döwlýär, koýna maşynlary. Ondan diýjek zadym, onça nerwiň ýakaryňa diýen oksataýdy 30 million üçin. Yani 30 million peýda galýar şundan. To galsa belki 20 bolmamak mal. 6 ayda ol. Ondan men taýynrak zat alyp, çalykçylyk etme zatlar alyp, ýa wapşe taýyn zat alyp, gün 15-20 million peýda bolup satarym bolda. Şu maşyn üçin usta berilen pullaryň hemmesi öz jübümde galsa, onda gowy peýda galardy. Şoň üçin aýtdym, özüň usta bolmasaň taýynlamaň diýip. Ana ulanlar şuňa alap zor boldy. Göwnüňiz ýaran bolsa like goýun, kommentariýa ýazyň dostum bilen paýlaşyň. Kim nähil maşyna alyp gelip ýa şuňalçyk siyana taýynlasyňyz elem, ýa şuňalçyk taýynjak siyana alasyňyz elem. Ýazın kommentariýada. Her biriňiz oglanlar öz işlerini maşyny almak nesip etsin. Iň esas adam janyňyz sag bolsun. Dawaç, galan zat bolar.